Bireme dinimizi yüreğimize yan bolaylyň. Bireme dinimize ihlas edeýliň. Bir bar güýjüň goýjak bolaylyň, öwrenjek bolaylyň, biljek bolaylyň, haramdan gaçjak bolaylyň. Şoňa bireme ihlas edeýliň. Malyň mamy, malyň menen dine hytmet et. Diliň mamy, diliň menen hytmet et. Allah kuwatyň menen et, berekellaň menen et. Mızahımçılığı kaptandan ayırmak bilen dinimizi birime gayratly bolaylyň. Ey jawan dost, wagtymyz geçip barýar. Ey jawan dost, ey jawan dost. Haçan biz düşünmeli, haçan gayrat minmeli, haçan ihlas etmeli. Ey Türkmen, Müslüman, ey Muhammed Peygamber haqqynan yan dost. Näme dip bilmän şyk bolup geçirmeli din gurrüňini. Näme dip eşitmän şyk bolup geçirmeli. Geçip barýar ha ömür. Fursat şumal ha. Olu qorrak ýaşuly denanalyň biri geldi. Tawba etjek beýle şeýle. Qazalaňy okuýan, qaza okuýsam başyma aýlanýar diýe. Qaza okuýsam başyma aýlanýar. O bir oturup okuý. Yaramayan qyşyrda okuý. Saňa maňa dersdir da. Adam ululandan soňra baýa başaýlanar ýetitirer elinin jowan wagtyndaky haýsy bir güýç geljek. Haýsy bir güýç geljek. Qazasyna yaramandy. Öz bergisine yaramandy. Qazasyn başyma aýlanýar, hunjan ýykylyp barýan. Emma sen müňgede gally otur, namaz okuy, gudratyň artar başyň aýlanarmy? İmanly dost. Asen gurrun aýdyp bermeler şeýje. Muhammed Resulullah gözümüzün nuri, jahannamyz malymyz fedasy bolsun Resulullah can aleyhissalatu vesselam. Näme diýipdir? Men hemme bi hasenetin felem ya'melha katabaha Allahu Teala indehu haseneten kamile kaza fi sahih Bukhari. Bir musulman adam yüreğine salsa bir soğaviş edeyin deyip Muhammed Peygamberin aydan kefş aleyhissalatu vesselam. Bir musulman adam ey men falan soğaviş edeyin deyip gayratına, yüreğine yadına salsa yöne ihlas bilen etjekden yüreğine şon kızgınlığı düşüpdir ha. Yöne yine şon etip bilmeyeni galiye. Şol gaýraty sebepli, şol yüreğine şo sogabyň ışky düşenligi sebepli de Allah Taala şoňa bir sogap kamil ýazýar diýipdir. Şo sogaby etmese de ha. Edenden soňra näme? Etsoň ihlasyna bara näçe beraber Erhamur Rahimin ýazsa öz ihtiýaryna da Allah Taala. Emma şol bir ihlas edip men falan iş istemda diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy da şoňa diýe. Sahih Bukhari'de var Resulullah'ın aydan sözü. Yani bizi, yani seni meni Muhammed Resulullah teşvik et diye, gayrat et. Yöne gayrat edip yüreğine düşünne da Huday sana sogap ýazyp nur ýazyp bereket ýazyp dünya ahiretine rahmet ýazyp. Yani musulman adam ve her şey öz zindigi hususiyimde, her şey öýümde, erhiliğin arasında, doğunçuklamın arasında, ya mahallemizde, ya dehret sancak guslumda, nizafatımda, ya bazarlarda, ya mahallelerde, ya etikadi zatlarda, ya ahlaki zatlarda, ya ameli zatlarda, ya cenayi zatlarda min Allah'ın hükmünü. Ulanaz, Allah'ın hükmünü yerin yüzünde yürüyor yali. Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyor yali min gayrat edeyin dedi, hiç tat etmehe de sogap ýazyldy. Allah'ın aydan yerin yüzünde yürüysün deyip bir ihlas etti, hiç tat etmehe de şoňa sogap ýazyldy. Geçirme. Aýraýlyň şu gulakdaky, galpdaky pamyklary. Ýugurlaýlyň şu din iman görrüňine.